Lewap vilayatynyň Farap etrafynda mektep okuwçylary paýta ýygymyna köpçülükleýin çekilip başlandy. Türkmenistanyň Gündöwer vilayatynyň häkimetleri geçen ýyllardan tapawutlykda bu ýyl okuwçylardan paýta ýygymyna öz islegi bilen gatnaşýandygy barada dilhata alýarlar. Bu maglumatlar Lewapda paýta ýygyma üçin ýygymçy tapdyrmaýandygy baradaky habarlardan tas bir hepde soňa gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysynyň maglumatyna görä paýta ýygymyna 5-nji synpdan ýokary synp mektep okuwçylary çekilýär. Olardan gündelik paýta planyny ýerine ýetirmek ýagny günde 25 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Häzir Farabyň 8, 11, 15, 18 we 26-njy orta mekdepleriniň okuwçylary Kraç, Niýazow, Berden, Jendi ýalydaýhan birleşiklerindäki paýta meýdanlarynda paýta ýygýarlar. Olaryň ýany bilen mektep mugallimleri hem paýta ýygymyna çekilýär. Diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran ýerli mugallimleriň biri 26-njy oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanyň kanunçylygy mejburi zähmeti we çaga zähmetini gadagan edýär. Ýöne azatlygyň garaşsyz neşirleriň maglumatlaryna we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalarynyň hasabatlaryna görä, iş ýüzünde türkmen häkimetleri paýta önümçiliginde ýyllar boýu çaga zähmetinden ýa-da mejburi zähmetden peýda gelýärler. Türkmen häkimetleri paýta önümçiligindäki mejburi zähmeti resmi taýdan boyun almaýar we bu barada çap edilen hasabatlary hemde maglumatlara reaksiýa bildirmeýär. Döwlet eýçiligindäki köpçülükleýin habar beriş serişdeleri ýurtda paýta hasylynyň esasan kombaynlar bilen ýygnalýandygyny, el güýjüniň bolsa ýokary ruhy welentlik bilen meýletin ýagdaýda ýygym işlerine goşunt goşýandygyny öňe sürýär. Farabyň häkimetleri bu ýyl özlerini mejburi we çaga zähmetinden peýdalanmak baradaky aýplamalardan belli bir derejede gorama synanşýana meňdeýär. Mektep ýolbaşçylary geçen ýyllardakydan tapawutlykda bu ýyl okuwçylardan paýta ýygymyna öz islegi bilen gatnaşýandygy barada dilhata aldylar. Çağlardan alynan dilhatynda olara men ýygymy öwrenmek maksady bilen öz islegim bilen paýta ýygymyna gatnaşýardym diýip ýazdyrdylar diýip muallim belledi. Adatlyk baýdylanlar barada Lewap vilayat Farap etrap häkimlikleri we bilim müdirlikleri bilen telefon arkaly habarlaşyp goşmaça maglumat we kommentari almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26-njy oktýabrda 13-17:00 aralygynda eden ýygyderli synançygy netije bermedi. Bellesek Lewapda mektep okuwçylarynyň paýta ýygymyna köpçülükleýin çekilip başlanandygy baradaky maglumatlar Sebitde paýta ýygma üçin ýygymçy tapdyrmaýandygy hakdaky habarlardan tas bir hepde soňa gabat geldi. Indi paýta ýygma adam ýok. Sanyjy büdjet işgäri ýygaýmasa olaryň sany ujypsyz ilatyň 10%-ne yetmeýär. İşsizler bolsa eklenç üçin köpräk gazanjyň gözleginde. Eger bu gidişine gitse goçany hiç kim yetişdirmez diýip adatlyk bilen gepleşen Lewaply Çeşme 20-nji oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä öň paýta meýdanlarynda işlemäge zar bolan günlükçi işçiler häzir köplenç hususy hojalyklarda gök önüm we miwe ýygnamak işlerinde zähmet çekýärler. Paýta meýdanlarynda işleýänleriň azalmagyna ýygymçylara berilýän zähmet hakynyň ören ujypsyzlygy sebäp bolýar. Ýygymçynyň bir günkü zähmet haky 15 manatdan aşmaýar. Şol bir wagtda hususy hojalyklarda gök önüm, miwe ýygmak işlerine gatnaşan adamlaryň gündelik zähmet haky 45 manada ýetýär. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri paýta ýygymyna büdjet işgärlerini, goşun gullukçylaryny we okuwçylary mejburi gatnaşdyran bolsa, şu ýylyň awgustundan dürli administrativ biýdüzgünçilikler üçin saklanan adamlary, şol sanda arakhorlary, ten sewdasyny edýänleri, aliment bergisi bolan raýatlary we maska rejimini bozanlary hem çekip başlady. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 620 000 hektar meýdana gowy çekildi we 1 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak göz öňünde tutulýar.